Gepleýär Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Pragda studiýada hepdäniň jemi gepleşigimiz bilen men Sehra. Gepleşigimiziň başynda bu hepde Azatlyk Radiosynyň websaýtynda iň köp okulan, dinlenen makallar we iň köp tamaşa edilen videolar barada maglumat berer. Şeýpde Türkmenistanda bank kartlaryna pul geçirmäge baranlardan guwanama talap edilýändigi, İstanbulda tutulan gaçyk türkmen bosunlarynyň deportasiýa ediljekdigi, daşary ýurtlardan naqdlaşdyryp bolýan pullaryň ikisi azaldylandygy baradaky makallarymyz iň köp okulanlaryň başynda yerleşdirilipdir. Şeýlede Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň gaýtadan gymmatlamagy, Türkmenistanda Visa we Mastercard ulanjylaryna SMS arkaly duýduruş berilýändigi baradaky makallarymyz hem köp okulypdyr. Bu hepde iň köp dinlenen söhbetdeşliklerimiziň başyny Türkmenistanyň banklaryna plastik kartlaryna pul geçirmäge baranlardan guwanamy talap edilýändigi baradaky makalamyz çeker. Şeýlede okuýjylarymyz tarapyndan ýitýän we ýitirim bolýan türkmen migrantlarynyň iqballary, İstanbulda tutulan gaçyk türkmen bosunlarynyň deportasiýa edilmegi baradaky gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Iň köp tamaşa edilen video maglumatlarymyzyň başyny Aşgabatda kotej jaýlaryň ýumrulmagy barada videomuz çeker. Türkmen görnüşleri 44-nji hepde. İslam döwleti toporuna goşulanlaryň enatalarynyň nalyşy at bilen çap eden video şekillerimiz hem okuýjylarymyz tarapyndan köp tamaşa edildi. Bu hepde iň köp görüň edilen tesvirçi ýa-da kommentçi çeken makallalarymyzyň başyna Oktyabr sosialistik rewolýusiýasynyň bolanyna 100 ýyl boldy. Türkmenistanyň banklaryna plastik kartlaryna pul geçirmäge baranlardan guwanama talap edilýär atlar bilen çap eden makallalarymyz çeker. Eklençi urunnaky nowatlar atly sözleşme bilen çap eden makalamyz hem okuýjylarymyz tarapyndan iň köp görüň edilen makalaryň biri boldy. Hormatly dinleýijiler, sizi hem adathabar.com websaýtymyzdaky çekeleşiklere goşulyp öz pikir garaşlaryňyzy aýtmaga çagyrýarys. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jemi gepleşigimizde Türkmenistanda organ işgärleriniň ulagynyň hökman ak bolmalydygy baradaky maglumat bilen Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhan dowam etdirýär. Türkmenistanyna ýörgünlüği bolan akren kulty ýurtda diňe bir jaýlaryň, imaratlaryň we çärellere gatnaşanlaryň iňmaşlaryna täsir ýetirmeýär. Döwlet derejesinde ikrar edilmese-de, käbir medeniýet işgärleri akrenkiň ýurtda syýasy ideologik propagandanyň bir simbolyna öwürlüp barýanyny aýdýarlar. Ýöne inni türkmen resmiýetleriniň akrenk baradaky talabynyň hut organ işgärleriniň münýän hususy awto uluglaryna hem günümel edýänligi habar berilýär we Azatlyk Radiosyna hem mundan näile bolýan organ işgärlerinden köp sanly maglumat gelip goşýar. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk Radiosyny sosial mediadan ýazan bir raýatyň aýtmagyna görä, soňky wagtlarda esasanam ähli vilayatlarda organ işgärlerinden öz şahsy uluglaryny akrenkli başga uluglar bilen çalışmagy barasynda bir duýduruşlar edilýär we hatda ak bolmayan hususy uluglaryny münüp işleýän ýerine barmalygy talap edilýär. Vilayatlaryň içeri işler edaralaryna 4 aý mundan owal ýürüýte ýygnak geçirilip, vilayatlardaky hemme organ işgärleriniň hususy uluglarynyň renki ak bolmaly. Ýokardan şeýle karar bar diýilipdir. Ondan soň 3 aýyň dowamynda öz hususy ulugyny aga ögürmeýän organ işgärlerine bir käýinç berilipdir. Edil häzirki wagtda organ işgärleriniň renki ak bolmaýan hususy ulugy bilen işe barma gadagan diýip, ol Azatlyk Radiosy bilen bolan gurrundeşligini aýdýar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny sorap, Azatlyk Radiosyna maglumat beren Daşowuz vilayatyndan bolan bir raýatyň aýtmagyna görä, ol akrenkli bolmayan hususy ulugyny tehnik barlygdan geçirmek üçin baranna, ol ýerdäki bir organ işgäri derrew ony şol ýerdäki ýolbaşçynyň ýanyna eltipdir. Hususy ulugynyň renki ak bolman sebäpli. Soň ol ýerdäki ýolbaşçy oňa gyska wagtyň içinde hususy ulugyny aga öwürje barasynda dilhat ýazyryp, bir käňiç berip, awto ulugyny hem tehnik barlygdan geçirmän goýberipdirler. Hususy ulugyna ak renk urdursaň satjak mahaliň ol ýol helakçylygyna uçuran bolmaly, hiç kim satyn almak isleýän ok.
Onsoňam ýurdumyzda awto ulogy ýokary hilli boýap bilýän ýerim ýok. Şeýle ak renk kulty sebäpli ak renkli uloglaryň bahalaram birýem galyp gitdi. Ak renkli köneje ulogyň bahasam hut ak renkli diýip ýokary bahadan satylýar. Häzir ak renkli ulog bolmaýan organ işgärleri şeýle karar sebäpli gaty çykgynsyz ýagdaýda wümünden juda nägili hususy ulogy ak renkli bolmaýan organ işgärleri häzir jemgyýetçilik transporty bilen işe gatnamaly bolýarlar. Ýagny olaryň ak bolmaýan hususy ulog bilen işe barmagy gadagan. Men Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýokardaky ýol başçylardan kömek soraýan. Ak renkli hususy ulog bolmaýan organ işgärlerine beýdip azar bermesinler vilayatlarda diýip ol Azatlyk radiosyna beren maglumatyny öz näýleligini beýan edýär. Vilayatlardaky organ işgärleriniň hükmany suratda ak renkli ulogy minme arasynda içeri işler vilayat dolanışyklarynyň girden şeýle täze düzgünniň häzirki wagtda ýöreýänligini Azatlyk radiosynyň Lewap, Mary we Ahyl vilayatlarynaky yerli seçmelerim tasdikleýärler. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň banklaryny özleriniň plastik bank kartlaryna pul geçirmäge baran türkmensanlardan öz işleýän idarasynyň ýöriti guwanama talap edilýär diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşriň 6-njy noýabrda çap eden maglumatyna görä gürrüň edilýän guwanamada banka baran döwlet işgäriniň häzirki wagtda zähmet ýa saglyk diýinjalşynda ýa-da töleksiz zähmet diýinjalşynda da tasdiq edilmeli. Eger şol guwanama bolmasa onda raýatyň plastik bank kartyna pul geçirmegine ruhsat berilmeli diýip neşir belleýär. Bu maglumata Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri hem tasdiklap, olar plastik bank kartlaryny pul geçirmek üçin banklara baran raýatlardan öň haýsy idaradan näçe aýlyk alýandygy hakynda guwanama talap edilen bolsa, indi şol güni işgäriň zähmet diýinjalşynda da baradaky guwanamanyň hem soralýandygyny aýdýarlar. Inni sen haydi daran işyari bolson şöyle daradan sen häzir sen edil şol plastik karta pul oýma gelen günün zähmet duruşadynmy ýa bolmasa saglyk ýagdaýyň sebäpli işe çykyp bilen okmy ýa bolmasa ýör hasabyny töleksiz zähmet duruşadynmy ine şular sorulýar hem de şol sebäpleri tasdiq edýän resmi dokument ýani guwanama talap edilýär diýip Aşgabatly ýazyjy we sinçi Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Bugaýew paýtagtyň käbir önümçilik kärhanalarynda işleýän raýatlaryň ençemesine salgylanyp şol guwanamalary almaň hem o diýen aňsat däldigini belleýär. Onuň sözlerine görä raýatlar agdalýan guwanamany almak üçin öz işleýän idarasynyň ağzyndan iki ýol başçysyna ýüzlenip olaryň muňa garşy däldigini tasdiklatmaly bolýarlar. Türkmenistanda raýatlaryň türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna öwürmeginiň ýeke-täk resmi ýoluna, ýagny plastik bank kartlaryna pul geçirip olary daşary ýurtlaryň bankomatlarynda naqdlaşdyrmak mümkinçiliklerine girdilen soňky çäklendirmeler we olaryň sebäpleri barada ne bank işgärleri ne de türkmen media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine häzirlikçe maglumat ýa-da düşündiriş berilýär. Emma bu täze talap türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan naqdlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçörüne täze çäklendirmelerin girdilmeginiň ideýanyna gawat geldi. Şu hepdäniň başynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amal aşyryp bilýän gündelik amallarynyň möçörüniň 600 Amerikan dollaryndan 200 Amerikan dollaryna çenli çäklendirilendigi ma'lum etdi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdäniň jemi gepleşigimizde kärdeşim Ýoşanan Nurwanyň Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we sinçi Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligi esasynda dowam etdirýäris. Ma'lum bolşal Amanmurat Bugaýew bilen bolşewik repressiýalar soňlan birlikde de geçen asyryň 17-nji ýylyndan soňky döwürde türkmen taryhynyň ak tegmillerine degişli sahypalar bardy, gurrun etdik. Amanmurat Sowet döwründe siziň gurrun eden döwrüňiz bardy, maglumat berilenini diňe bolşewikler palajitil gahrymanlar diýip. Baýlar, mollalar diýilýänler bolsa hemişe gara donludy. Olar elbetde
propagandanyň döwlet ideologiýasynyň talap edýän zady hem şondan ibaratdy. Emma indi siziň gurrunlygyňyzdan görnüşi ýaly baýlar ýa-da basmaçylar diýilýänler hem doly, gara donly däl eken bir tarapdan bu ýerde bolşewikleriň hem günäsi ýeterli eken. Emma siziň berýän maglumatlaryňyzda da şo Sowet döwründäki bir taraplylyk bar ýaly görünýär diýip käbir dinleýijilerimiz aýdýar. Eýsem halk gozgolanylarynyň wekillerimiň akça jüýje bolupmydy? Yok, bir Türkmenle bir şeyle söz var da bir kahar kazap diye da ol kaharın var yerine kazabın var yerine aktücü olmak umuman mümkün bir adam değil. Yönü bir mesela bir tarafı men bunu belli bir derecede hakikat boyunalım onu men şunu yürütelep şeylettim. Sebebi tas 74 yıllap devam eden Sovet propagandasına Bolşevist propagandada bir bayi kulağı barcamlı adam ya da gayratlı merd adamı kara dorletmek tendensiyesi öňe çykarlyp ondan men bu aýdylýan zatlaryň edil şol aýdyl şeýaly dälligini bir basmaçylyk ýa-da garaşdarly uruş diýilýänmiň göz başynda duran şonu başlanyň da karamaýa ýöneköy halk ýa-da barjamly adamlar dälligini ýadyna düşdi. Şu gurrundaşlygyň başynda da aýdypdyk. Sebebi on başynda duran bolşewikleriň özüm şu meselede eger gurrun etjek bolsak onu şuratlaryň içinde bolan şuratlary özünün başyndan geçiren bir ýüregi bilen sygyp ýüregi bilen ağlan adamlar da bir sözüni alga almaly. Ine men şeýle adamlaryň bir hükmüni Türkmenistan'a katı meşhur şahsiyet, ister derecesinde, orta derecesinde de meşhur şahsiyet, siyasi işler, kaygısız Atabay'ın sözünden bir stata getirecek bolýan. Ondan şu özümüzün şu statany aýtdy onu. Men özümüň de haýtpady etýän tuturluğum belli derecede aýdym bolor. 1922-nji ýylyň 15-nji iýununda Türkistan Awtonom Sovet Respublikasynyň Merkezi Ispaniyet Komitetiniň 4-nji plenum bolup geçýär. Plenumyň 5-nji mejlisinde Türkistan Awtonom Respublikasynyň Halk Komissarlar Sowetiniň başlygy Gaýgysız Atabaýew çykyş edipdir. Ine Gaýgysız Atabaýewiň şo sözünden sözme-söz staty soňky 4 ýylda basmaçylyk ýok edilmekden geçen gaýta tersine ol Ferganady ötdi, başga oblastlara ýaýrady. Hem de Samarkandyň ähli ýerini, Surhannerýa we Türkmen oblastlarynyň köp bölegini eledi. Munyň sebebi biziň soňky 4 ýylda alyp barýan ähli işimiň ilatyň arasynda asyrlar bäri urnaşyp gelen ýaşaýyş düzgünlerini, durmuşyny, däp-desturlaryny doly ters gelmegidir. Statanyň soňunda kommunistler, bolşewikleriň basmaçylygy, nähildarçylygyny bundan aýdym jogap bermek mümkünler. Juda aýdym zat ýöne sen aýdýaňam dogry. Basmaçylar hem aktyjeden men ankysallar aýdyn 1931-nji ýylyň iýul aýynda häzirki Türkmen maşyany Krasnovodski etrawyna degişli Akbuy obasyny basmaçylaryň uly topary dökülýär. Olaryň maksady şol umuman obadaky bolşewist guramalar dargatmak, ýene gaýry bolşewizm tarapdarlaryna jogap bermekine şu ýerde de hiç kim sezdirmen oklar öňünden çykan adamy bir tähel düşünşek bolan adamlaryň bezişini gabagat bolýar, bir garybiyle näme günä bar diýilen ýaly sözler bilen ýetnäýär etjek bolanlary kılıçdan geçirýärler. Şol basmaçynyň dökülüşiniň kıdasy tejenden Akbuya baryp mollumçylyk edip beren şiiri fatly bir mollum ýigit bolup çykýan. Şunu öldürýärler ýa-da baryp magazin taýýarlar, magazynyň garagy bir beýtmän bir bolşewikleriň ırtwarlar bir ýylynyň ırtwarlyklaryny ol garawlym güllä tawsyrýarlar ýa bolmasa bayramlar ady bilen belli bolan basmasy başlygyny bar bir esasan ahal sevitlerini hereket eden bayramlar özüm garaşdarly uruş diýäniň başlanan surlary ýurtdan gidip 20-nji ýyllarda başraklaryna ýygyna urulyp gelip tä ömrüniň ahyryna selli bolşewikler bilen dikleşen şahsiýetine bayramlar hem gaty uly merd adam, uly serkerde bolan
bir çopan oşuna var ya, onun çopan oldu diye bana söwüş etmedin diye de o bir tarada men ne mal menki değil diye. Mal kalkoz görüdülüne şonky menden her mal üçün aýratyn harap sorulýa ýönüne men özümün kursluk etim var şunu ýaýlyň diýene sen kalkoz malyny beýle goraýarmy diýip munam gullä tawsirýar. Garaşyn ýaly bir taraply hareket basmaçylarda da bolan ýöne men aňyrdyna bir uludat durda halk garabı dur ol bir adamın da gelip şuryan kaýgyda tabaýyň tasdikleýär halkyň kadimden gelýän edem gylymyna däp desturuna karşı oýlan ideologiýa bolan garap durda bu uzak gurrun. Amamradın ortiyette so 17-nji ýyldan bärki döwür, ýagny 100 ýyllyk teni içinde bolan zatlar umumman analizlenýär. Türkmenistanda da Türkmen taryhynyň şu döwre degişli ak tegmillerini täzeden bir seretmegiň wagty geldi ýa-da wagty geçip barýar diýip käbir taryhçylar aýdýarlar. Indi siziň pikiриňizçe Türkmenistanda şu meseleler boýunça nähili işler edilmeli, taryhçylar näme etmeli, ýa metduatda nähili işler edilmeli? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Ýa-da edilmeli ştaýda bir grajdanlyk uruşy da Grajdanlyk uruşunda da ýeňici bolmaýa, iki tarapym ýeňilýär. Bolşewiklerim ýeňilýär grajdanlyk uruşunda halk hereketine, halk goýgolagyny ýaran bolan şonu amal eden beýleki güýçlerim, bolşewikleriň garşydaşlarym ýeňildi. İki tarapym ýeňildi. Ýöne taryh aslynda da kimdir birinden aranmak üçin öwrenilmeli zat ol taryh. Düňkü ýalňyz şuň gaýtaramazlyk üçin gerek. Düňkü ýalňyz şuň sapak edilmegi üçin gerek. Şonuň üçin hem Türkmenistan Bolşevizm döwrüni 1991-nji bir taraplan ideologiýa boldy diýeline 26 ýyl geçdi. 26 ýylyň içinde ýekede de iş edilmedi. Basmaçylygy düşündirmek üçin grajdanlyk uruşy bolanlygyny, hem bolşevist ideologiýanyň ýeňilendigini, hem özünün mertebesini oramak üçün Karabaşyny orta koyan halkın belli bir katlarının bölüğünün ýeňilendigini halka düşündirmeliler. Bir ýagdaýyny hemen aýtjak bolayyn, şu sözüme kavat gelişine göre märhum bolşýar esler döwründe 1870'de Karabatda olan karly söwüşe göz yumdylar. Näde bolmasa Rus imperiýasy Göktepe'niň üstüne iki ýerek goşun çekdi. İki ýerek harby ekspedisiýa geçirdi. Şo ikinji harby ekspedisiýasynda da Göktepe galasyny ýöne soňundan şunu Türkmenistan Rusiýanyň düzümine esasan meýletin birleşdi taryhda ýazdylar. Ine käbir taryhçylar meselem şu Rusiýa meýletin birleşdi diýip ýazan taryhçylar bar. Şu taryhçylar uly monografiýalar ýazyp şu temadan, şol monografiýalar üçin akademik diýen ýaly adam nasip boldular. Hatta Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň vice-prezidenti diýen ýaly derejelere baryp ýetdiler. Ýöne Hasanna Gorbaçowyň üýtgözüp gurmak perestroika zamanasy başlananda şu adamlar yalanlanam bolsa özüni aklamak üçin bizi mezbur etdiler. Bize kalp tarih yazdırdılar diýip metodda çykyş etdiler şol akademikler ýa-da asly taryhçylar. Ine şu basmaçylyk meselesinde de bir Moskwada ýaşaýan Rus intelligensiýasynyň arasynda da ağzından ona ýakyn awtor we Türkmenistanyň basmaçylygy ýazarlar bir Zevelev, Çugnov, Polyakov ýaly awtorlar. Onu Türkmenistanyň özünden 20-30 tane adam şolordan işledi, içinde döwlet işgärleri boldy. Ine şolar diýirdiler, şol ýagarly buğralarına basmaçylyk däl halk hereketini aýtmagyň mewruýetiniň wagtynyň gelelligini duýýardylar, ýöne hatda yalanlanam bolsa özlerini aklajak bolmadylar, eden işlerini ökünjetjek bolmadylar. Şu häzirem dowam etdi diýip taryh öwrenilmeli. Bu häzir şu garawymyň içine çyksaň bir gözüň bilen görmeseň ýokşan ananar ýalam däl. Durşuny Mazarstan çöl. Ine şu zatlary halkyň aňyna ýetirmeli. Harpda qarap döretmän ol ýa-da beýleki bir millete. Bolup geçen zada aýtmaly, halka düşündirmeli gelecekde. Şuňarak ýagdaýlaryň öňlenmek üçin şu taryh ullanmaly. Ýoksa hormatly dinleýijiler, taryhçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy.
Hepdäniň jemi gepleşigimizi dowam etdirýäris. 2011-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 1-nji klassa barýan okuwçylaryň ählisini kompýuter bilen üpçün etmek barada karara gol çekdi. Şondan bäri her ýyl mekteplerde 1-nji klassa başlayan okuwçylary kompýuterler bilen üpçün etmek dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Soltana Çylywa mekteplerde kompýuter sapaklarynyň geçirilişi barada Mary welaýatynyň Bayramaly etrabyndan öý hojalykçy Sona bilen söhbetdeş boldy. Indi mekteplerde okuwçylara kompýuter sapaklarynyň öwredilişi nähile? Kompýuter meselesinde birinji klassa baran çağlarda ken problema çykan ok. Näme üçin diýsen, bir illik çağlar aň ösen şoň üçin ödlerin bilefelse on kompýutera derrew giriş gitýärler. Hem molumlar her predmetde kompýuter tapagy var, her günne denýärler. Şonu hersinde kompýuterlaryň öňüne açdyryp tapak geçýärler. Şu kompýuterler taklamak üçin klaslarda demir seyfler gurnamaly. Şonuň çykdyjylary enatalardan alınýar diýilýär. Şeýle ýagdaýlara duş geldiňizmi? Olar ýalak ýagdaýlara seyfler daýlamda okýany kompýuteri berýärler mektepde. Ýerden mişkalyň şu mişkan aşana kovri almaly. Gitçiklatlar. Biram udulnitler alyp bermeli. Aşor almaly. Ýöne başga da tibaýlar beren oklar. Şol çağlara öýe berilýärmi kompýuterler ýa mektepde saklanýarmy? Şol çağlaryň eline 3-nji klassa çenli berilen ok öýüne. 3-nji klassa çenli mektepde okamaly, kompýuter açyp okutýarlar, mektepde darýada goýdurýarlar kompýuteri, soňam ýene şol seyfe salyp ýygyna gaýtýarlar. Ýöne 3-nji klass gutorandan soň mektepde berip goýberýärler soň. Indi şonu çağlar öýde näýeler saklaýarlar, şonu oňa saklap bilýärlermi? O kompýuterler şol öýe berilenden soň çağlar begenip öýde gowy etýärler. Öýde okuwçylar bolsa, ýa-ni şu kompýuter sapagyny berýän mugallimleriň taýýarlygy nähili? O biziň özümizde okuwçy bar. Kompýuter sapaklaryna taýýarlyklary mugallimleriň özleri gaty gowy kompýuter sapagyny gowy geçiripdirler. Habarçymyz Soltana Çylywyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hepdäniň jemi gepleşigimizde owan depteri bilen dowam etdirýäris. Owan sanda hususanda ýurduň çetki owadyr etraplarynda ýaşaýan gowreli türkmen zenanlarynyň öz saglygyny bejertmekde kynçylyk çekýändigi habar berilýär. Bu barada owan sana habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Awganistanda halk öz saglygyny bejertmekde kynçylyk çekýär. Hususan hem gowreli eneler öz saglygyny bejertmekde kösenýär. Türkmen owalarynda ha saglyk hyzmatlary düýbinden el ýeterilýär. Türkmen zanalary öz saglygyny garry tebip kempirmamalara bejertmäge mejburdur. Zeynep Jowzjan welaýatynyň Mürdiýan atly etrabynda türkmen zanalaryna saglyk urundan hyzmat edýär. Ol bu sebäpde saglyk urundan tälim alan ýeketek ayal Lukmandyr. Okuwuny tamamlandan soňra Mürdiýan etrabynda gowreli enelere özüniň 2 ýyl bäri saglyk urundan hyzmat edýändigini bildirip Lukman Zeynep şeýle diýdi. 2 ýyldan beri. Burada men köplenç hamladar ayallar okuw edimde şu kabullyk mektep 12. Türkmenleriň arasynda köp çağallyk gowy görülýär. Awgan türkmenleriň arasynda bir maşgalada ortaça 6-7 çağa bar. Ýöne eneleriň ýyllygyna çağa dogurmanyň olaryň saglygyna ziýan berýändigini Lukman Zeynep aýtdy. Köp çağa dogurýan zanallarda gan kemçiligi ýüze çykýar. Türkmen zanallary agyr işlerde zähmet çekýär. Azyk yetmezçiliginden hem olar kösenýär. Şo sebäpden gowreli eneler dürli kynçylyklara ýüzbe-ýüz bolýar diýip Lukman Zeynep belledi. Başka kynçylyklary, gazakçysatlary köp zäif bolar, köplenç kemgan bolar. Metode tanzimhanadan bolar istifade edenýärler. Şonuň üçin bolar köp çağa dünýä getirip kemgan bolýarlar. Başka üý işem agyr işleri bejerýär bolar. Öz klinikinde näfaq ayal gyzlara garaşyk edilýändigini Lukman Zeynep görüňmerdi. Burada klinikde köp bulara garaşyk etýärs. Masalan, gelseler bir hamla ayal gelasa bizler tawlada dediňçe 4 mertebe bolary bir maýne etýärs, murakabat etýärs. Gowreli ayallara özüniň saglyk urundan düşündiriş berýändigini Lukman Zeynep bellep geçdi. Ayallara köp düşünje berýärs. Masalan, olar bäbek bolunça näme teýýarlyk almaly. Bizler burada näme çare görýärs, başga bäbek bolunça boljak bile bolandan soň näme hatarlar bar, bizler onu ozolundan duýdurýars. Olar şo bäbek bolunça al bolsa, ýa endamna gyzyny gelse, ýa demigi berse, ýa eliz gözler çişse, ýa bolmasa gözüniň haly elektrikleniň bolsa, heregi diýýärler.
gowreli enelerin nähili azyk bilen imitlenmek barada hem özüniň olara maslahat berýändigini Lukman Zeynep aýdýar. Kemçilik kan imit kemçilik burada. Burada bir adi imit ýerlerde köprak palaw şirýerler bilişdiniz. Bizden ýanymyza gelse soň bizler bazı namuneler goýan klinikimizden bizler şöyle şol zatlary aýdyp berýän. Şuňan zatlary iýseňiz çağaňyzdan ýaxşy öňüp ösmeli. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ýene-ki efir tolkunlarynda duşuşýan çak hoş sag bolan.